Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Fevral aýynyň ortalarynda Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky öz müşterileri üçin çykaran ortaça 30 000 Visa bank kartlarynyň 29 000-süni petikledi diýip Türkmenistandan Alternativ Habarlar neşri ýazýar. Neşir 22 martda taýýarlan maglumatynda bu petiklemäniň netijesinde Visa bank kartlaryna eýe bolan türkmenistanlylaryň 96%-inden gowragynyň bu kartlary daşary ýurtlarda ulanyp bilmeýändigini aýdýar. Şol bir wagtyň özünde neşir Türkmenistanyň bank ulgamynda çeşmelerine salgylanyp Visa bank kartlarından diňe prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň maşgalasyna ýakyn we saýlanan biznesmenleriň hemde adamlaryň peýdalanyp bilýändigini belleýär. Azatlyk Radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar we anyk sanlar dogrusunda Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynda nähildir bir kommentari almak başartmady. Emma bu maglumat Türkmen banklar tarapyndan Visa bank kartlaryndan peýdalanmagyň ýatyrlandygy we daşary ýurtlara sapar edýän türkmensanlar bu kartlar arkaly nagd ýa-da nagd däl amallary amala aşyryp bilmeýändigi baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. 7 martda Azatlyk Radiosu bilen habarlaşan bir türkmensanly daşary ýurtda özüniň Visa kartyndaky pullaryndan hiç ýyly peýdalanyp bilmeýändigini, ýurda gelende kartynyň bank tarapyndan petiklenendigini bilip galandygyny gurrun berdi. Daşary ýurda çykanymda Visa kartymdaky 4000 goloý manatdan 1 manadam ulanyp bilmedim. Türkmenistana gelenimde yerli bankomatlardan hem pulu nagdlaşdyryp bilmedim. Wneş ekonoma baranymda kartymyň petiklenendigini aýtdylar diýip özüni Gülruh diýip tanışdyran bir gelin 1 martdan başlap kimin kart hasabynda 2000 ýa-da ondan hem köp manady bolsa, olaryň kartlarynyň hem bank tarapyndan petiklenendigini belledi. Mundan bir aý çemes öň has takygy 23 fevralda atlarynyň efirde agdalmadylygyny sorap, Azatlyk Radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň we Senat Bankynyň jogapkar resmileri Visa bank kartlaryna pul salmak ve bu serişdeden daşary ýurtlarda peýdalanmak düzgünleriniň towtadylandygyny habar beripdi. Şonda bank resmileri ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri Visa bank kartlarynda öňden bar bolan pul serişdeleriniň hem häzirlikçe doňdurulandygyny aýdypdylar. Bu habardan bir näçe gün soň, ýagny 27 fevralda Visa Global Holdings LLC kompaniýasynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça baş dolandyrjysy Galim Tabaldiýew Azatlyk Radiosu bilen habarlaşyp Türkmenistanyň banklar tarapyndan çykarylan Visa bank kartlarynyň peýdalanmagyň ýatyrlandygy baradaky maglumatlary reddedipdi. Visa Türkmenistanda transaksiýalary, ýagny bank amallaryny ýerine ýetirmek we ähli partnýor banklaryny kadaly rejimde hyzmatlar bilen üpçün etmegi dowam etdirýär. Biz Türkmenistanyň banklaryna hödürleýän hyzmatlarymyzy towtatmadyk we tölew ulgamynyň durnukly işlemegini üpçün etmek maksady bilen hyzmatdaş banklarymyz, söwda hyzmat kärhanalary we beýlikler bilen ysnyşykly işleşýär diýip Tabaldiýew Azatlyk Radiosyna uradan ýazmaça beýanatynda belläpdi. Ýeri gelende ýatlasak, türkmen häkimetleri ýurtda dollaryň satywyny we daşary ýurda uradylmagyny çäklendirenden soň Visa kartlary ýurduň daşyndaky türkmensanlaryň daşary ýurt valutasyndan peýdalanmagynyň ýeketäk ýoly bolupdy. Resmiler kartlardan günnelik nagdlaşdyryp bolýan puluň möçerini $50, nagd däl hasaplaşyň möçerini bolsa $200 çenli çäklendiripdiler. Bu aralykda Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşri Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň resmilerinden anyk maglumat almaga barýan adamlaryň sanynyň ýüzlerçedigini aýdyp, bu ýere baranlaryň 1 saatdan hem köp nowata durmaly bolýandygyny we bu ýagdaýyň käbir adamlara täze gazanç çeşmelerini döredendigini hem belleýär. Türkmenistanda meşhur saýtlaryň biri Westnik TM'daky bildirişlerde raýatlary bankyň öňünde nowata durup bermek teklip edilýär. Munyň üçin adamlaryň 40 ýa-da ondan hem köp manat möçerinde pul tölemeli aýdylýar diýilip neşriň maglumatynda nygtalýar. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky öz müşterilerine döwrüň öňde barjy mümkinçiliklerini hödürleýändigini resmi web saýtynda habar berýär. Şeýle-de bank Visa kartlarynyň pul serişdeleriniň howpsuzlygyna, eslenlik bankomatda şol sanda ýurduň daşynda puly nagdlaşdyrmaga, tutuş dünýäniň millionlarça söwda nokodunda tölemäge kepil geçýändigini nygtaýar. Emma türkmensanlaryň Visa tölөө kartlary bilen baglanşykly kynçylyklary indi köp wagtdan bäri dowam etse-de türkmen häkimetleri bu barada häzirçenli resmi düşündürüş bilen çykyş etmän gelýärler. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Merkezi Bankyndan resmi kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe netije bermeýär.
Gipleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi Aşgabatyň bazarlaryny öýde taýýarlanýan ými tönümleriniň satylmagyna gadagançylyk girdildi. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda Akçeşmetiň 28-nji martda habar bermegine görä, Aşgabat şäherine yerleşýän käbir bazarlarda has takygy 15 ýyllyk atlandyrylýan şeride halk arasyny Ors bazar diýilip tanalýan Gülistan bazaryna hem-de Günnogor bazaryny öý şertlerini taýýarlanyp satywa çykarylýan ými tönümleriniň satylmagyna gadagançylyk girdilip, 15 ýyllyk bazaryny bu düzgün barada uludan duýduruş berilýär. Azatlyk Radiosynyň paýtagtly çeşmetiniň çaklamalaryna görä bu çäklendirmeleriň asyl sebäbi käbir raýatlaryň öý şertlerini bişirilip bazarlarda satywa çykarylýan ými tönümlerinden sarp etmegi bilen olaryň ými zäherlenmesine sebäp bolmagy we munyň netijesinde hassahana düşmekleri bilen baglanyşdyrylýar. İmit täherlenmesi bilen bagly öňe sürilýän ýagdaýlary beýleki garaşsyz çeşmeleri tasdiklatdyrmak başartmadygy bolsa, Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda ýaşaýan beýleki bir çeşmeti öý şertlerine taýýarlanyp bazara çykarylýan imitleriň gadagançylygy barada peýda bolýan gürrüňleriň janynyň bardygyny aýtdy. Ol bu çäklendirmeleriň asyl sebäbini bazarlaryň çägindäki tiz tagym we beýlekler ýaly garwanyşhanalaryň köpelip başlamagy bilen düşündirýär. Çeşmämiziň aýtmagyna görä, paýtagtda bazar administrasiýasyna golay adamlaryň açan agdalýan garwanyşhanalary öýde taýýarlanyp bazarlara çykarylýan gutapdyr beýleki taýýar ými tönümleriniň satywynyň çäklendirilmegine şeýlelikde öz sowdalarynyň oňmagyna tarapdarlyk edip çykyş edýär. Gürrüňe edilýän habary ýetiren çeşmämiz gadagançylygyň näçe wagtlap dowam etjekdigi barada özüne maglumatyň ýokdugyny, ýöne sowdagärleriň ýakyn wagtda bazara dolanmagy umyt bildirýändigini aýdýanlyklaryny ma'lum etdi. Onun sözlerine göre gadagan edilen ými tönümlerinin hatarına işte açarlar, somso gutap we beýlik hamir önümleri var. Türkmenistanyň halkyň sarp edýän ými tönümleri bilen bagly mundan ozal peýda bolan maglumatlarda Aşgabatda soňky ulanyş möhleti geçen önümleriň satylyp başlananlygy barada habarlar ýaýrapdy. Azatlyk Radiosynyň ýagdaýdan habarly söhbetdeşleriniň tasdiklamagyna görä yaramlylyk möhleti geçen haritlaryň arasynda yerli hususy firmalar tarapyndan öndürilen süýtgatyk we kalbasa ýagny şöhlat önümleri var. Şeýlede soňky hepdelerde öndürilen wagty we soňky ulanyş möhletiniň tamamlanýan wagty görkezilmeýän süýtgatyk we kalbasa önümleriniň hem köpelýändigini Azatlygyň Türkmenistanyň gürrüňdeşleri habar berýär. Aşgabatlylaryň käbiri bu ýagdaýa bazar administrasiýasy tarapyndan ýeterlik derejede gödäwçilik edilmeýändigini, özleriniň eden şikaýatlarynyň hem netije bermeýändigini aýdyp, bu ýagdaýdan diňe alyjylaryň ejir çekýändigini belleýärler. Öý şertlerine taýýarlanyp bazara çykarylýan ými tönümleriniň gadagançylygy baradaky maglumatlary Azatlyk Radiosy paýtagtyň bazar administrasiýalaryna tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Gepleyer Azatlyk Radiosu eferde tedbilen Sultan Atsyl gepleşiklerime dowam etdirýär. Aşgabatyň Parahat ýerde durap bir kiçe trapçynyň 19-njy aýynyň 3-nji hem 4-nji girelgileriniň ýaşaýjylary indi bir näçe gün bäri ýylda sistematynyň öçmeginden kösenýärler. 25-nji mart güni ýerden 9 gatly 126 töle ýaşaýyş aýynyň 3-nji hem 4-nji girelgileriniň ýerdemelerinde ýylda sistematynyň turbalary ýarylyp ýerdemellere gyzgyn wakyp başlady. Gyzgyn buğu jaýyň birinji gatyndaky otaglaryň içinde ýakymsyz ýit döredip başlandan soňra ýaşaýjylar Parahat ýerde kiçe trapçyna hyzmat edýän 7-nji ýaşaýyş jaý müdürlüğine jaň edip ýagdaýy düzeltmek barada ýüz tutdular. Emma ýaşaýyş jaý müdürlüğinden gelip ýarlan turbalary beceren adam bolmady. Ýaşaýjylaryň özleri ýerdemine girip ýylda sistematynyň tuğrarlaryny ýapyp ýerdemine gyzgyn tuwakmady etdiler. Şondan bäri hem bu ýarlan turbalary becerilmär diýip efirde adynyň tutunmalygyny toran ýaşaýjy aýdýar. Ýaşaýjynyň aýtmagyna görä ýylda sistemalarynyň turbalary ýarlanyny Türkmenistanda parlament we ýerli häkimet organlaryna deputatlara ses berilýän saýlaw güni ekeni. Şolar ýaly halkyň önemi edip deputatlara ses bermeligini hem ilatyň kösenýän nowsanlyklaryna üns berilmändir. Şol sebäpli ýaşaýjylaryň aglawaty ses bermäge hem gatnaşmandyrlar. Ýylda sistematynyň öçmegi bilen otaglaryň içinde çygyly howa hökm sürýär. Intak ýylda mewsumi gutarmana 2 hepdeden hem gowrak wagt bar halatynda 7-nji ýaşaýyş jaý müdürlüğiniň resmiýetleriniň geleňtirligi bilen ýylda sistematynyň ýarlan turbalary becerilmär. Bu bolsa ýaş çagalar, garrylar üçin juda kynçylyk döredýär diýip ýaşaýjy her girelegde 18 san öýüň bardygyny, 2 girelegde 36 hojalygyň ýylda sistematyny galandygyny hem sözüne goşýar. Taşarda howa maýlany bilen beton jaýlaryň içi gijelerine hakim sowaýar. Gundagly çagalaryň arlygyny täzelemeli, ýaş bol, garry bol sowa düşünmeli. Ýöne bu ýaly beton jaýlaryň içinde bu zerurlyklary ýerine ýetirip bolmaýar.
Tehel soğuğa çağalaram, qarrılaram soğuklap desine kesellemek bilen bolýarlar. Soňra derman aladatı orta gelýär. Ýöne bu zatlar barada pikir edýän resmi ýok diýip, ol sözünde dowam edýär. Ýaşaýjylaryň mejburi göçürilip getirilen bu jaýlarynda ýaşalyp başlanandyna 5 ýyl owrak wagt boldy. Täze jaýlara goýulan köne çüýrük turbalar her aýda ýarylyp, gysy bilen hem ýaşaýjylar ýylada sistemanyň öçmeginden kösenip geldiler. Emma turbalaryň her ýarlan ýerini ýamap gidýärler-de, halis ulanylşa yaramaz turbalary doly çalyşyp, ýylatyň kösenmeligi üçin alada edilen ok. Döwletiň gözetçiliginden düşürilen bu etrapçanyň ýaşaýjylary diňe bir ýylada sistemanyň öçmeginden däl, tebii gadyň härsinde kesilmeginden, aga suwunyň içmäge yaramsazlygyndan, elektrik togunyň, liftleriň kadaly işlemýärliginden her gün deýenel kösenýärler. Bir zat bejerildi diýsen ýene bir zat tapylýar. Alada oturyan günümüz ýok diýip ýaşaýjy aýdýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi Aşgabatda protokol köçeleriniň gabadyna goýulan ulaglar boýunça gödegçilik güýçlerini Aşgabat şäherine protokol köçeleriň ýa-da bu köçeleri ýanaşyk ýollaryň ugruny awtologlar goýmak boýunça häkimiýetleriň giriden gadagançylygy öz güýjüni dowam edýär. We soňky döwürde ýol gödegçilik gullugynyň işgärleriniň bu düzgün boýunça gödegçiligi güýçlendirendigini Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçysy 29 martda ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Gurrun edilýän mesele boýunça Azatlyk Aşgabatda ýaşaýan Tinçi Amamurat Bugaýew bilen gurrundeş bolany ol bu ýagdaýlary tasdiklap gadagançylygyň dowam edýändigini gurrun berdi. Aşgabat şäherine protokol köçeleriniň ugruny hem de protokol köçelerini ýanaşyk ýani birikýän köçeleriň ugruny awtologlar goýmaklyga gadaganlygyň girilende inni ençeme ýyl boldy. Adamlaryň dogrusy biçare bilen öwrenşi berdiler. Diýip Bugaýew aýtdy. Paýtagtly Tinçi ýerli ýaşaýjylara salgylanyp beren gurrungyny agdalýan köçeleriň ugruny goňuşçulukda ýaşaýan adamlaryň birek-birekden ulaglaryny köçeleriň ugruny goýmazlygy haýyş edip başlandygyny, sebäbi şeýle ýagdaýda ýol gödegçilik gullugynyň işgärleriniň giýje günü ses gatyldyjy enjam bilen goýup galmagal edip park edilen ulaglar aýyrdyýanlygyny, bu ýagdaýyň ýerli ýylaty bir rahat edýänligini aýtdy. Avtologu kimdir birini getirip görünü gördü. O liyazı beyleki ýaşaýjy çıkıp haýyş edýär. Ýogum bolmasa çok köçelerde elbette protokol köçelerine bar ýöne beylek köçelerde avtologu goýmagyň gadaganlygyny görkezýän köçe ýol hereketiniň döwlet tarapyndan ikrar edilen delili ýok diýip Bugaýew belledi. Soňky döwürde bu gödegçiligiň hasda güýçlenendigini sözüniň üstüne goşan Tinçi, protokol köçelerinden hatda ençeme 100 metr daşlykdaky köçeleriň ugruny goýulan ulaglaryň da mejburi aýyrdylýanlygyny aýtdy. Awtologlar goýulan bolsa, giýjäniň bir wagtyny bolsa, bir gelýärler bir maşin üçin 2-3 maşin birden käger köçeden awtology aýyrdy. Uly sefgatyldyjy bilen uly gopun etmekleri has gurully diýip Bugaýew habar berdi. Geçirilýän gadagançylyk çäreleriniň güýçlendirilmeginiň sebäpleri barada sorulanyny ýerli Tinçi eferde adynyň tutulmazlygyny soran polisiýanyň ýol gödegçilik gullugynyň 2 ofitseriniň sözlerine salgylanyp, parahat etrapçylaryny gurulan awtodrolgalaryň işgärleriniň giýje sagat 11 töwereklerinden soňra etrap häkimliklerine ýa-da gönüden polisiýanyň ýol gödegçilik gullugyny jaň edip, ýerli ýaşaýjylaryň agdalýan köçeleriň ugruny bu ýerlerde ulaglaryny goýýanlygyny, awtodrolgalarda bolsa ýerleriň boş galýanlygyny habar berýänligini, olaryň döwlet başçylygynyň ulaglaryň awtodrolgalarda goýulmalydygyny talap edýänligini ýatladýanlygyny, şeýlelikde polisiýanyň işgärleriniň ulaglary aýyrtmaga mejbur bolýanlygyny aýdanlyklaryny habar berdi. Gurrundeşligiň dowamyny agdalýan awtodrolgalaryň töleglerini de diýip geçen paýtagtly Tinçi her ulag üçin günne 2 manat tölegini talap edilýänligini aýtdy. Kellesi gengarlyjym bolsa ol awtolog etlerine şopuruň anmanlygy hakynda kwitansiýa berilmeýär. Näme kwitansiýa beren okdyýan goýma biz öz depterimize belli etdik. Arkaýyn molly jogap berýärler. Diýip paýtagtly Tinçi sözüniň üstüne ýetirdi. Giýjäniň bir wagty ýürüýse jaň edilip getirilýän awtologlardan şol alınman 2 manda alýarlar. Olar ýöne awtologlaryň duran awtologlaryň sanyny giýmeýärligi üçin olaryň töleginden bir köpügen döwlet gazmasyna geçirilen diýip söhbetdeşimiz gurrun berdi. Şeýlede agdalýan tölegiň döwletiň gazmasyna geçirilmän awtodrolganyň işgärleriniň aýlygyna galyp gazanç hökmüne goşulýanlygyny ýerli Tinçi gurrun berdi. Ýagdaýyň anygyna ýetmek üçin meseleleriň ýygyny çalanlygyny aýdan Bugaýew parahat etrapçysynda ýerleşýän 2 awtodrolganyň işgärleri bilen hem gurrundeş bolanlygyny, ýöne olaryň bolýan wakalary tersinden düşündirýänligini aýtdy. Ýok,
ersine gece saat 11-12'den sonra avtospesiyan işyerlerinin özleri gelip tüm yerlerini doğrularken hazır zayların arka tarafında bu yerde koyulan maşinleri şu yerden ayrı yani edip hazır kontrolör sonlarım aylanar sikki diyerler diyerler. Deyip Bugayf aýtdy. Aradan 40-50 minut geçen soň awtodrolga mejburi getirilen 60 goloy maşynyň eýelerinden alynan tölegleri ýol gödäwçilik gullugynyň işgärleriniň awtodrolganyň işgärleri bilen bölüşmegi talap edýändigini ýerli synçy drolgularyň işgärlerine salgylanyp görüň berdi. Gyýtgaça jemläp aýdynymyzda paýtagty synçy Amamurat Bugaýewiň sözlerine görä, parahat etrapçytynyň töwereklerindäki ýaşaýyş jaýlarynyň ýanyna goýulan uloglary ýol gödäwçilik gullugy giýişden soň awtodrolga geçirmegi talap edýär. Olar goh galmagal turýar, ýylat bir rahat bolýar. Polisiýanyň işgärleri bu mesele boýunça awtodrolganyň işgärlerini aýyplaýar. Awtodrolganyň işgärleri bolsa öz gedegini polisiýany aýyplaýar. Iki arada halk injilyksyz bolýar. Üstesine ulug ýerler ýok ýerden çykdy jedýär. Galybersede döwletiň gazynasyna girmeli tölegi ýa awtoinspeksiýanyň işgärleriniň jüýsüne ýa-da awtodrolgalaryň işgärleriniň jüýsüne girýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýeden Ýewropa gitmäge synanşan Türkmenistanyň gaçkak bozgurlar köpelýär. Türkmenistanyň dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda daşary ýurtlara eklenç gözlegine çykyp Türkiýanyň döwlet serhedini bir kanun ýolundan geçip Ýewropa gitmäge synanşyk edýärkä ele sanylýan Türkmenistanyň gaçkak bozgurlar barasynda türk mediasyna habarlar çykmaga dowam edýär. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň hasabatlarynyň çen tutulanyna Ýewropa gitmäge synanşyk edýänleriň belli bir bölegi Eýranyň üstünden bir kanun ýagdaýda döwlet serhetlerini geçip barýanlar bolsa, soňky ýyllarda olara goşulýan ýurtdaky türkmen zäkmek migrantlarynyň barha köpelýändigine aýratyn üns çekilýär. Azatlyk radiosuna şeýle temada köp sanly maglumat gelip goşýar we bu urda pikiri soralan Türkiýede işläp beren Türkmenistanly migrantlaryň aglabasam bu ýagdaýy tasdiklaýar. Türkiýanyň köp tirajly Hürriyet gazetiniň habaryna görä, ýurdun Gresiýa we Bolgariýa bilen serhetleşen Edirne welaýatyna jandarm gullugynyň işgärleriniň geçiren barlygyna döwlet araçagyny bir kanun ýolundan geçip Ýewropa gitmäge synanşan Türkmenistanlylar bilen jemi 32 sany daşary ýurtly gaçkak bozgun saklandy. CNN Türk telekanalyna görkezülen habarda aýdylşyna görä, Edirne welaýatynyň jandarm serkerdiligine degişli 54-nji motorlaşdyrylan piýada goşun birleşiginiň eskerleri merkeze degişli Bosna atly owada we Havza etrawyna geçiren ýol barlyklaryna bir kanun ýolundan Ýewropa gitmäge synanşan Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Owganistanyň, Pakistanyň, Palestinanyň, Marokkanyň, Tunisiň, Aljeriň we Liwiýanyň raýatlaryna ibarat bolan jemi 32 sany bozgun gaçagy saklap göz astyna alypdyr. Sabah gazeti bolsa 27 martda gaçkaklaryň resmi işleriniň tamamlanandan soň Edirne welaýatynyň güç edarasynyň garamagyna tawşyrylandygyny ýazýar. Belläp geçmeli bolsa Ýewropa bir kanun ýolundan gitmäge synanşan makaly ele sanlyp göz astyna alynan 32 sany daşary ýurtly bozgun gaçkanyň arasynda näçe sanynyň Türkmenistanyň raýatydygyny Edirne göç edarasynyň üstü bilen anyklamak we degişli türk resmiýetlerinden olar barasynda jikmejik maglumat almak ähli synanşyklara garamazdan Azatlyk radiosuna başartmady. Beýlik tarapdan Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň hasabatyna görä, diňe Edirne welaýatyna 2016-njy ýylda 31.000, 2017-nji ýylda bolsa 50.000 sany gaçkak bozgun döwlet serhedini bir kanun ýolundan geçip Ýewropa gitmäge synanşarka saklanyp göz astyna alınıpdyr. Ýatlap geçsek Türk medeniýetyne owalýaran habarlarda aýdylşyna görä, geçen ýylyň sentýabr aýynyň ortasynda Türkiýanyň Günwatar Gara deňiz sebitinden Rumyniýa we Bolgariýa bir kanun ýagdaýda gitmäge synanşan biri Türkmenistanly bolmak bilen 820 Siriýaly, 10 Irakly, 2 Owganistanly we 1 Rumyniýaly gaçkaklar ele salynıpdy. Geçen ýylyň 1-nji noýabryna hem Elazığ welaýatynyň Karakoçan etrawyna Türkiýanyň Agry we Van welaýatlarynaky döwlet serhedini bir kanun ýolundan geçip Ýewropa gitmek üçin Istanbula barýan Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Owganistanyň, Pakistanyň we Burmanyň raýatlarynyň emele gelen gaçkak bozgunlaryň saklananlygy beýan edilipdi. Şeýle-de olaryň arasynda aýallar bilen çagalaryň hem bardygy aýdylypdy. Ýöne yerleşeşmeler saklanan 48 gaçkak bozgunyň näçesiniň Türkmenistanlydygy
ýaşadygy, näçesiniň çaga ýa-da aýallygy barasynda jikmejik maglumat bermekden saklandy. Türk köpçülüklüğün habar beriş terişlerine ýaýran habarlarda şeýlede bir kanun ýollan Eýran Türkiýe serhedini geçip gaçgak ýagdaýda Bingöl şäherinden awtobusyň ýük taşalýan bölümine İstanbul'a gitmäge synaşan 6 türkmenstanly jemi 62 daşary ýurtly gaçgagyň geçen ýylyň 27-nji iýulunda saklananlygy ma'lum edilipdi. Sözü cemletek dürlü yurtlaryň serhetlerini bir kanun ýollan geçmäge synaşan mahala tutsak edilýän Türkmenistanyň gaçgak bosgunlaryň ykballary barasynda Türkmenistanyň döwlet gözegçiliginiň häkimet bu adyna hiç gili söz açylmaýar. Şol ruwatyň önünde olar barasynda degişli türkmen we daşary ýurt resmiýetlerinden haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almagam Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Öňkü rus içalysy Sergey Skripal'yň ýegini Skripal'yň we onuň gyzy Yuliýanyň nerfleri ysma edýän hüjümden aman galmak üçin örän ujuýpsyz şansyň, ýagny umydyň bardygyny aýtdy. 28 martda Viktor Skripal BBC neşriniň rus gullugyna beren maglumatynda Skripal'yň we onuň gyzy Yuliýanyň saglyk ýagdaýy baradaky çaklamalaryň hakykatdan hem gowy däldigini aýtdy. Britaniýa Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň hökümetini Skripallary öldürmek maksady bilen sowuk urşy döwründe öndürlen we Novichok diýip atlandyrılan nerf maddasy bilen zäherlenlikde aýplaýar. Meniň 99%-den 1% umydym bar. Näme berilen bolsa-da olaryň aman galmak ähtimallygy örän pes diýip Viktor Skripal BBC neşrine beren maglumatynda bellidi. Şeýle ol Sergey Skripal we onuň gyzy aman galsa-da olaryň ömrüniň ahirine çenli invalid, ýagny maýyp galjakdygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Russiýada ýaşaýan Viktor Skripal bu waka barada daýysynyň taşan ejesine hiç zat aýtmandyklaryny hem nygtady. Skripallaryň zäherlenme bilen bagly waka 30 çemet ýurtdan we NATO'dan 150-den gowrak rus diplomatynyň çykarylmagyna getirdi. Bu rus diplomatlarynyň köpçülikliğin ýurtdan çykarylmagy bilen bagly häzire çenli bolan iň uly wakadyr. 66 ýaşly Sergey Skripal we onuň 33 ýaşly gyzy Yuliýa 4 martda Angliýanyň Salisbury şäherindäki oturguşda bihuş ýagdaýda tapyldy. Olaryň saglyk ýagdaýy häzir hem agyr bolmagynda galýar. Şol wakadan bir gün öň Yuliýa kakasyny görmek üçin Moskwadan Britaniýa barypdy. 28 martda Britan polisiýasy Sergey Skripal'yň we onuň gyzynyň nerfleri ysma edýän gady bilen ilki Skripal'yň Salisbury'däki öýüniň öňünde zäherlenendigine ynanýandyklaryny ma'lum etdi. Derňewçiler Skripal'yň öýüniň öňünde bu öldürji himiki maddanyň uly gowrumyny tapdy. Russiýa Skripal'laryň zäherlenmegine gatnaşygynyň ýokdugyny aýdyp 28 martda bu hüjümi Britaniýanyň öz gidliň gulluklarynyň amala aşyran bolmagy mümkin diýdi. 28 martda Gişlik Russiýanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekili Aleksandr Lukasheviç günwatar döwletleri tarapyndan rus diplomatlarynyň köpçülikliğin çykarylmagy günäsi subut edilmedik ýurdun kollektiwliğin jedalandyrylmagynyň hoplu nusgasyny döretdi diýdi. Bu aralykda 28 martda Gişlik Lüksemburg, Slovakiýa we Malta hem özleriniň Russiýadaky ilçilerini konsultasiýalar üçin ýygyny çagyrýandyklaryny ma'lum etdiler. 25 ýylyň dowamında biz hiç açan özümiziň Moskwadaky ilçimizi ýygyny çagyrmandyk diýip Slowakiýanyň daşary işler ministri Miroslav Lajçak Tasir atly Slovak döwlet habar agentligine beren maglumatynda aýtdy. Slowakiýa Ýewropa Birleşigine goşulan we Russiýa bilen dostlukly gatnaşygy saklap gelýär. Russiýanyň parlamentiniň ýokary öýüniň spikeri Valentina Matviyenko Moskwa rus diplomatlarynyň ýurtdan çykarylmagyna gaýtagul berer diýdi. Gürrüňsiz Russiýa diplomatik tejribe bolan simmetrik görnüşde gaýtagul berer we diplomatlaryň sany babatda hem deňligi saklar diýip Matviyenko jurnalistlere beren maglumatynda aýtdy. Birleşen Ştatlaryň hökümeti tarapyndan aňtaw ofitserler diýilip 60 rus diplomatynyň ýurtdan çykarylmagyna gaýtagul bermek barada berilen soragy Russiýanyň daşary işler ministriniň ornwatary Sergey Ryabkov ähli variantlar stoluň üstünde diýip jogap berdi. 2006-njy ýylda Moskwanyň harby kaziýeti Rus harby razvedkasynyň hormatly diňjalşdaky polkowniki Sergey Skripaly Britaniýanyň gidlin maglumat gulluklaryna tasyr bermekde aýplap höküm çykarypdy. Ol Birleşen Ştatlarda saklanan 10 orsiýetli agent şolsanda Anna Chapman bilen 2010-njy ýylda çalşylan 4 Rus tutsagynyň biridir. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.